Dünya Türkmenleri. Dünya Türkmenleri. Dünýäniň dürli ýerine ýaran türkmenleriň ökwal fursatlaryň dürli. Azatlyk radiosynyň dünýäniň dürli ýerine ýaýran, dünýäniň dürli ýerine ýaşaýan, okaýan we ýaşaýan türkmenler baradaky Dünýä Türkmenleri adly hepdelik dowamly gepleşigini Türkiýeden taýýarlap hem alyp barýan Döwlet Baýhan. Hormatly radio dinleyijiler, mähkemanda bolýar. Biziň bugünkü gepleşigimiziň temasy Iranyna sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň türkmenlere täsiri. Iranyň ýadro programmasy bilen bagly günbaşar ýurtlar bilen Iranyň arasynda gelen alalaşykdan soň Tehrana garşy girdilen sanksiýalar ýatyryldy. Eýse sanksiýalaryň ýatyrylmagyna Iranda ýaşaýan etnik türkmenler nähili reaksiýalar bildirýärler. Ýagny bu alalaşygy Irandaky türkmenler nähili garşy aldy. Sanksiýalaryň ýatyrylmagy bilen Iranda ýaşaýan türkmenleriň durmuşynda nämelerin özgürmegine ýa-da üýtgemegine garaşylýar. Sanksiýalaryň ýatyrylmagy bilen Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň geljekdäki ykdysady planlary näme? Azatlyk radiosu Dünýä Türkmenleri gepleşiginiň inhabuny kysanyna Irandaky türkmenleriň wekilleri bilen sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň täsirine syň salýar. Hormatly radio dinleyijiler, mähkemanda bolýar. Azatlyk radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugünkü temasy Irana garşy goýulan sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň türkmenlere täsiri. Gepleşigimiziň mehmanlary Türkmen Tehran türkmenleriniň wekili, Mawtumul baradaky awadanlaşdyryş işleriniň şeýlede guramaçylyk işleriniň geňeşiniň agzalarynyň biri Begdurdy Söwdegar, şeýlede Ýewropadaky Türkmen Tehran türkmenleriniň diasporasyndan Dünýä Türkmenleriniň wekili Ýusuf Kör. Söwketdeşler, gepleşigimize hoş geldiňiz. Sağ ol. Inna onna ilki bilen Türkmen Tehran'dan alalyň habary. Begdurdy Söwdegar, inha Irana garşy goýulan çäklendirmeleň ýa-da şol sanksiýalaryň ýatyrylmagy türkmenlere nähili täsir eder? Şu barada maglumat berýärsiňiz Dünýä Türkmenlerine. Inni şol ýanky inşaurun tamamynda ýanky demir ýol guruldy da Orta Aziýa, Hytaýa, Ýewropa diýen şeýle aragatny şu. Şonuň diňe şoň poýdy, şoň oturwady, durarwady Türkmen Tehrada. Şo taýda granitsy ýaşap beren ýokdy, malsy, garyp-garynlaşly zatly türkmenlere giýdirjiler artyp otdy. Biziň belirgenlerimiz inne diýem bolýar, aragyp dollarlarda da geçirjek bolsaň banklaryň arasynda da heýwere bir kynçylyklar bardy. Inne elhamdülillah şonuň merasyndan ýa-da pul şu ýük guruldy, pullanyň diýem dünýäden banklardan zatlardan Irana gelip otdy. Işler heýwere aňsatlandy. Şu wagt elhamdülillah heýwere bazarymyzda da diýem bir goýja bir giňişlik, parahatçylyk geldi. Aýkynjyk feodallar gurup otyrlar şu wagt. Olar näme adam ýüki bermeň bir alada soň gaýgy boldy ýa ýüki berseň madem otadan sen firmalar zatlaň birden näme diýem ýoly beklenýär diýip senin aljak pullaň, dollarlaň zatlaň gelmek bir çetinli. Inni şol näme ýa-ki şol önümler zatlar bolup otýar. Arasaçylyk bilen, arkaýynçylyk bilen malyň da köýmeýe, ýüküň de köýmeýe. Şo baýlyklarda diňe türkmen belirgenlerini heýwere galkandyryp otýar. Türkmende de şeýle baýlyklar fiň otýar. Belki gül watanyň Iranyň 4 günjörüne ýaşap ýören beýle ku watandaşlary da şu Türkmen Tehran baýlyklary şu demir ýollar özüň şeýine täsirini goýup otýar. Şadançyk bolup otýar şu wagt şeýle. Tuğulama. Begdurdy Söwdegar, inha Iranda ýaşaýan etnik türkmenleriň geljekdäki ykdysady planlary barada maglumat berip bilersiňizmi? İnşallah geljekde de Türkmen olakon firmalar, zawodlar, olakon daşary ýurtlarynda şu wagt täjirler bar, belirgenler bar, Irana gelip gatnaşýarlar. Her ýerde bir zawod urjaklar, karhana urjaklar, şeýle bir Iranyň baýlyklaryny şola da diýem dollarlar döp şeýtir şolar galançlara da atlary öz işleri şola täsirini goýup otýar. Şu wagt dörli diýem biznesler, atly, ykdysady adamlar daşary ýurtlardan gelip otýarlar şeýle. Şuda şükür elhamdülillah. Belki geljekde şu baýlyklardan da Türkmene de goýup baýlyklar tiňersiňip durar siňsinne inşallah biz de hyzmatda şeýle. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurduň içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerlap bilersiňiz. Şeýlede Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine
Azat habar yazıp tapıp bilersiňiz. Hormatly radio dinleyijiler, Mehribanda olanlar, Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri gepleşigini dinleýärsiňiz. Gepleşigimiziň bugunky temasy Eýrana garşy goýulan sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň türkmenlere täsiri. Inonno söznowatyny Ýusuf Gora bereli. Ýusuf aga ine ýurdun içinden habararlyk Türkmen Sahra türkmenleriniň wekili Begdurdy Söwdegärden. Ine siz ýurdun daşyndaky Türkmen Sahra türkmenleriniň, dünýä türkmenleriniň wekili, halkara tejribeliňiz we umumyň şu işleri ýakyndan ýydarlap, şoň bilen içkin gyzyklanyp, şoň üstüne işläp gören bir hünärmen hökümünde şu sanksiýalaryň ýatyrylmagynyň türkmenlere geljekdäki täsiri barada siz öz pikiriňizi aýdyp bir jemläp goýberýärsiňiz aga. Ýaşy. Döwlet näme görüşüňiz diýen aspy häzirki zamana dünýäleşmek, globallaşmak diýen ad berilýär. Dünýä bilen gelişmek, oňuşmak şu meselede ol şu ýerdäki ýaşaýan halklara islemek uly derejede mümkinçilik töretýär. Bu forsatlardan görýän ýagdaýlardan gowp peýdalanyp bilmäne häzirki ýaňy ýerdürdiň aşýanak bilen demir ýol şekilli Türkmenistan bilen Iranyň hem gatnaşygy össi. Biz Türkmen bolup bir dady Iran içinde gurrun gelende hiç unutmalar düşünýärler. Olan esas Iranyň halky Türkmenlerin oturan ýerine Türkmen Sahra diýip ad berýärler. Şu mümkinçiligi Türkmenlerimiz ýani şoň kadryny bilmeli, şonu zamana laýyk etjek bolmaly, helekene. Şu ýerdäki alışveriş, sowda, halkara sowdalaryň ýani bir geçelgesi bolup durdy. Bu ýerdaky diýerler. Nälen aşýanak inşurna diýär, şuňanak bazar açyldy. Ömrüň töwereginde şol iki döwletiň gatnaşygynyň ösmeginiň netijesinde talaba jogap etmekne şol ýana bir çärele görýärler. Ýani aýdyp durda şol ruwaş tapýa işimiz diýär, türkmen täzirlerim diýär, türkmen söwdegarlaryň diýär, şu ýerden peýdalanyp duruşy mümkinçilik denýär. Şol geljekde de gaçy ösşü sebäbi ýa-ki sanksiýa diýen meselen nisbat bir ay olanyk ýa-ni ýakynlykda dol ýatyryldy. Şundan näme her hili habat görsen bütün İran'daki yaşayan halklara hem şol tevhidde yaşayan halklara alayda bizim öz sebtimizde Türkmen Sahra'mızdaki yaşayan Türkmenler şu mümkinçilikten gowp peýdalanyp bilmeli. Şu düşünjäni öz kelletini, beýnine, öz içine, öz aklyna alyp turup bilmeli. Forsatlardan peýdalanyp turup bilmeli. Forsatlar duracak mümkünden gaty giň derejede şol orada başarjanylyk gowp bilmeli. Men düşünjäm döwlet Hawa Begdurda döwlet biz ýene şu Türkmen Sahra alyna Kaspy deňizi bar da Hazar deňizi. Biz şu Hazar deňizde da gemilemiz şu hem mehladan ýükle gurulup ýükle gelip edil geçelgen üstünde derler. Türkmen Sahra bir güder bolup da ýen deňizden aratmış demir ýoluna bäde gumdan bäk ýeriňizden atyn töweleme dört tarapdan şoňadan şeýle argatmışlygynda bir dost olanmady dowaýdan gelindi Türkmenlerden. İnşallah geljekde ola bilen bir işleşmek. Ýa-ni anakda daşarda biz belirgili bir milli de dünýä ýüzünde bir baýlyklar bular. Şular ýa-ni belent mertebeli insanlar bir çam dursa ykdysady saýdyryň giýdirilimi artmana sebäp bolup otýar. Şoňa görä eşitүүjilerden siz mehribarlardan sürekden minnetdarlyk bildirýän şeýle Türkmen Sahra önümlerini dünýä ýan saldyryp oturanys üçin. Minnetdaram Begdurdaga, Ýusuf aga sizden minnetdar. Sag bolun. Sag bolun. Azatlyk Radiosynyň Azatlyk TV bölümi indi YouTube internet saytynda hem işläp başlady. Sahypamyzyň salgasy youtube.com/Azatlyk online. Azatlyk TV'niň YouTube'daky sahypasynda Türkmenistanyň, türkmenistanlylaryň, dünýä türkmenleriniň durmuşy bilen bagly resmi metrowatda görkezilmeýän gyzykly we täsirli video ýazgylary, sesli şekilleri görüp bilersiňiz. Şeýlede Azatlyk TV'de tegelik stol söhbetleşiklerini milli we dünýä medeniýeti bilen bagly taýýarlanan materiallary hem tomoşa edip bilersiňiz. Ýatlaýar, bizi YouTube saytynda gözlek bölümini Azatlyk TV sözleri giýdirip tapyp bilersiňiz. Azatlyk TV tomoşaçy, gollawçy bolmagy çağırýar. Bizi izlerler, bize ýazylyň. Azatlyk TV. Dünýä türkmenleri. Dünýä türkmenleri.